Bir şehirde bir yakasıvelli bir günahkar bir adam varmıştır. Hem Hudaýyň buyruğundan çıkıp yören hem işe adamlara bir belli ediyetiken bir adam varmıştır. Bu adamın ne oğlu var, ne doğulları var. Bir şehrin içinde bir zenanası bilen 30 yıllap yaşaptır. Yönemin qaw zenanası varmıştır. Hem işe yüzünden doğa etyen bolma, Hudaý yaşıda bir qaw adam bolsun. Zenanası hem işimin eziyetlerine de zidayan bolmaly, yüreğinde öse de zidayan bolmaly. Min hıtmatında 30 yıllap bile yaşak geziptir. Bu adam ovu bidarlaptır mundan. Bir gün öyden ýerden çykyp gitýär. Agşamyň giýjäň bir ýary bolýar, ýanky adam öwürlik gelmeýär. Zenanasy gaýga galypdyr. Indi olaqan adam bolly, bir ýer ýykylyk galymyke. Daňatýa zenanasy gitýär, owaň daşyna aýlanýar, akar suwa otağa aýlanýar. Owaň her ýerle aýlanýar, ýankyn tafazyk bolýar adamsa. Tapmany ikinni nara bir zenanada öýüne gelipdir. Narahat bolup, ey Hudaýa nirdeke? Öýe gelen wagtynda narahat bolup otyka, gafka kylýar, gafin baryp açýar, ýanky adamsy öz aýagy bilen gelipdir, gafy giraqydan şo tada ýykylýar. Zenanasyny menden razy boljak bolýar, şonu aýdyp başarmany jan berýär. Bu adam bir beter bir biderek adam tanylýar owada. Yörtýä barýa owaň olaqan imamyna. O da aýtýar, owa gelýän adamlaryň ýolun bir kesýätdi. Tamam durly telekelikle mundan görüldi. Men namaz okuýjakka meňe başga kişilere ibret bolsun diýe. Bizen ana näme çegin bilmeýär, bir 3-4 nefer adam molaqydan meňe jinaza okuýarlar. Oňam gömmäne gitjek bolýarlar. Owaň adamlar, şähriň adamlary gelipdir. Diýirle mundan elinden gün maryn gördi, öllemi zamyndan rahat ýatsyn, bu tada gabristanda jaýlatjak diýerler. Owaň bir ýerine çykýarlar. Muny indi bir ýerde saklaqydany gömjek bir gabr gajak bolalaryna bir sada bir çofan goýun makyp ýöräniň biri bular görýär, ýakynlap gelýär. Näme etýäňiz? Onda şeýle owada da gömdürmediler. Ştada jaýlajak bolýar. Onda ol adam aýtýar, özüm kömekleşeýin, gabryn gazyşýar, jaýlaşýar. Muny gömýärler. Baş ucunda duraqadan men bir doğa etjek, siz amin diýin diýär ýanky çofan. Doğa etýär, ola da amin diýär, her kim öz işi bilen öwürliýär gitýär. Zenana öýüne gelýär, giýje narahat bolup daň atyrýar. Erti namaz wagty owadan bir adam şu şähriň adamlarynyň biri daň wagtynda mesjide bardyr. Ol imama jinazasyny okuýmatyp imama bar sataşypdyr. Öten akşam bir diş gördüm. Düňkü aýrylan adamma şu günäkar adam gabristanyny jaýlatmadyk, namazyny okuýmadyk. Dişimde cennetde gezip ötdi şo diye. Ol imamyň olan ey şu gören dişiň men ne gördüm diye. Men dişimde de şol adam cennetde gezip ötdi. Aňyrdan jemaatyň biri gelýär. Menni şol adam öten akşam sizin gören dişiňiz men ne gördüm cennetde gezip ötdi diye. Ey Hudaýa men näme görüň maka? Ýür baryl zenanasyna diýerler näme ýagdaýla boldy? Bolan ýagdaý ýok, şeýle jaýlatmadylar, owaň bir ýerine çykardyk. Bir çofan adam matdy, bir sada adam şol bize kömekleşdi, ýöne fakat diýen zady şu men doga etjek, amin diýin diýdi. O şu çofan nirde? Mundan sonra ýerle üýşüp gitýärler, ýanky çofany bar ýerle. Bärden barşylaryna assalamu aleykum diýärler. O da wa aleykum assalam. Hudaýyň adyny tutduňyzmy? Siz Hudaýyň mehmany bolmaly. Gelin diýakadan bilen öwüne saçajagyň ýa horjun natsy, süýüt goýýar, bar zatlaryny bilen öwüne goýýar. Omol adamlar aýtdyr, biz senden iýmany gelemiz, biz burada soramany geldik, burada bilmäne geldik. Onda ýok diýipdir. Menden zat sorajak bolsaň, men bir etýän işim batdy diýipdir o. Her bir mehman gelse assalamu aleykum diýse, Hudaýyň adyny tutdy, Allahyň mehmanyşy diýakadan Hudaý üçin siýleýän diýipdir. Öňçe iňçe öňde goýan zat diýipdir. Bula iýerler, ondan soň soraýarlar. Onda diýin sen şol adama näme etdiň? Öden işim ýok, ýöne faga şu tada doga etdim, ola da amin diýdiler. Dogaň näme etdi? Onda şu dogaňy aýt bize diýipdir. Dogam şitdi diýipdir. Bu adam gabrda jaýlap doga etdim, o size de amin diýin diýip ýanymdakiler aýtdym. Dogamda aýdan zadım şi, Hudaýa men bir etýän işim batdy, hiç kimiň bilýän zady ýok. Mene bir biçare, mene bir aziz, mene bir hiç dat bilmeýän bir adam. Şu dağ dereň arasynda näçe dawur bilen gezip ýören adam, ýöne geçip barýan adam assalamu aleykum diýse, sen adyň tutýanyň hormatyny şon sen mehmanyň diýip siýleýärdim. Hudaýa sen adyň tutýar, sen mehmanyň bolmalyşy diýip saçagymda oturtýärdim. Allahym şol adam kimdigini bilemek, näme ýagdaýla başyndan geçerligini bilemek, sana näzire ben dediğini bilemek, kimin oğulluğunu bilemek. Hudaýa ýöne şol adam men mehmanym bolly,
şunu men mihman edaqadan sana yolladım. Sen mihmanlaň men tile etdim. Can Allah'ım özüňe öwünden çık. Men mihmanymda sen tile diýaqadan iberdim. Olay istir bolly sen şi etýän işiň, şi eden işiň onu alyp çykdy.